Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban muştoqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 19-njy sentýabrdaky sanyna Ahal Welaýat Molimçilik Orta Hünär Okuw Mektebi gurular. Türkmenistanyň sany diplomatiýasy ösdüriler. Kosmos syýahatçylygyna Xitay hem goşulýar. Messi Ronaldodan öňe geçdi ýaly habarlar ýetirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyzda giňişleýin seredip geçelim. Ahal Welaýat Molimçilik Orta Hünär Okuw Mektebi gurular. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy hormatly Ilýas Qurbanguly Berdimuhammedow Köpetağyň etegindäki gözel künjekleriň birine ýerleşen halkary ahal teke atçylyk sport toplumuna baryp, bu ýerde alınıp barýan işler, seyitlerin, çapyk suwarlaryň zähmet we dynjal şertleri bilen tanışdy. Bu merkezdäki tästamlar bilen tanışlyk mahaly halyk maslahatynyň başlygy şol wagtyň özünde häzirki zaman stadionlarynyň, sport desgalarynyň gurulşygyna hem de enjanlaşdyrylyşyna, aýratynda desgalarda sport bilen meşgulanmak üçin zerur mümkinçilikleriň üçin edilmeginiň ähmiýeti barada aýtmak bilen halyk maslahatynyň başlygy merkezde gurulýan mektepleriň ikisiniň daşary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwredýän ýürütülüşdirilen mektep bolmagynyň, bu ýerde Ahal Welaýat Molimçilik Orta Hünär Okuw Mektebiniň hem de Ahal Welaýat Lukmançylyk Orta Hünär Okuw Mektebiniň bolmagynyň maksady laýyk boljakdygyny öňe çekdi. Munyň özi beýleki welaýatlarda bolşy ýaly Ahal welaýatynda da degişli Orta Hünär Okuw Mektepleriniň işiniň ýoly goýulmagyny üçin eder. Türkmenistanyň sany diplomatiýasy ösdüriler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanulga markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onuň barşynda döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini garaldy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Daşary işleri ministri Raşid Meredow ýurdumyzyň daşary syýasat edarasiniň Türkmenistanyň sany diplomatiýasyny ösdürmek boýunça alyp barýan işleri barada hasawat berdi. Döwlet maglumat syýasatyny we sany diplomatiýanyň işini kämilleşdirmek çäklerini, öňdäwäji täzeçilik tehnologiýalary netijeli peýdalanmak boýunça toplumlaýan çäreler amala aşyrylýan. Bellenişi ýaly 2020-nji ýylyň fevralyna Daşary işleri ministrliginiň merkez edarasynyň düzüminde sany diplomatiýa adly bölüm döredildi. Bu bölümiň esasy wezipeleri sany maglumat tehnologiýalaryna netijeli peýdalanyp, hemişelik beýtarap Türkmenistanyň daşary syýasatyny we halkara başlangyçlaryny dünýä jemgyýetçiligine ýetirmekden ibaretdir. Daşary işleri ministrliginiň saýtyna Halkara habarlary adly internet gazety online görnüşde ýygyder berilýär. Şeýlede onu Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygyna bagyşlanan sany sergi ýerleşdirildi. Kiber howpsuzlygy üçin etmek boýunça wezipeleriň wajypdygynyň ugralanyp, Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen 2021-nji ýylyň 20-nji awgustynda Daşary işleri ministrligine maglumat ulgamlaryna gözegçilik bölümi döredildi. Şunun bilen baglykda döwlet başlyklygymyzyň garamagyna ýurdumyzyň diplomatiýa gulluklarının halkara maglumat giňişligine çärelerini ýetirmek we millet sany diplomatiýanyň guralaryny kämilleşdirmek maksady bilen taýýarlanan bir neçe teklipler goýdurylandy. Şeýlede ýurdumyzyň elektron aragatnaşyk ulgamyny artdyrmak we onuň betewligini emele getirmek maksady bilen öz başlyk millet sany tory döretmek teklip edildi. Şunun bilen birlikde Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly guramalaryň çäklerini kabul edilen kararnamalary, beýleki halkary resmi namalary ýygnamak, beýan etmek we tertipleşdirmek üçin ugurdaş sany diplomatiýany, şeýle hem Türkmenistanyň diplomatiýa gulluklarının sany muzeýini döretmek boýunça teklipler aýdyldy. Ähli media geňişligine Türkmenistan baradaky maglumatlary destin we izgidary ýaratmak maksady bilen iri halkara sany media kompaniýalary bilen uzak möhletleýän hyzmatdaşlygy ýoly goýmak we ýakyn wagtda degişli geňeşmeler geçirmek teklip edilýär. Türkmenistanyň diplomatik we konsullyk işlerine sany tehnologiýalary ornaşdyrmagyň program üçinçiligini ýoly goýmak çäklerini diplomatiýa gulluklarynın akçam telefonlary üçin media binýatlaryny döretmegiň mümkinçiliklerine garamak teklip edilýär. Onuň işe girdilmegi bilen akçam aragatnaşyk arkaly günnelik täzelikleri beýan etmek, raýatlarymyz üçin konsullyk gulluklaryny eliterligi üçin etmek we durnukly sanylgam alyşygyny ýoly goýmak gözegine tutulýar. Kosmos syýahatçylygyna Xitay hem goşulýar. Xitay 2025-nji ýylda täzeçilik maksatly kosmos syýahatçylygyny ýoly goýmagy meýilleşdirýär. Şunun bilen baglykda biletleriň bahasy 2-3 million yuan aralygynda bolar. Xitayň neşriniň habar bermegine görä 2030-njy ýylda Xitayň täzeçilik aerokosmos puwdagynyň bazarynyň umumy möçberi 100 milliard yuana barabar bolar. 2021-nji ýylyň hasabatyna görä Xitayda emelik hemra önümçiligi, raketalary elem giňişligine çykarmak, orbital emelik hemralar boýunça hyzmat bermek maksady bilen alyp barýan karhanalaryň sany 370-e deň bolar.
Melim bolşýaly Virgin Galactic kompaniýasy kosmos seýahatçylygyny ýola goýmak babatda degişli işler geçirdi. Bu kompaniýanyň biletleriniň bahasy $450.000 deňeçerdir. Messi Ronaldodan öňe geçdi. Fransiýanyň pasajer toparyna futbol durmuşyny dowam etdirýän Argentin ýyldyzy Lionel Messi futbol meýdançasyna ýene-de bir görkezji oýunçy özüniň esasy beýleşi Cristiano Ronaldodan öňe saýlandy. Ol 11 metrlik jerime urulary hasaby alınmazdan geçiren goller oýunçy Ronaldodan öňe geçdi. Bu barada Champions League States National habar berýär. Neşiriň bellemegine görä Lionel Messi'niň gollarynyň sany 672 Bu görkezji oýunçy olar Ronaldodan bir gol öňe geçdi. Şol wagtda Messi'niň bu görkezji özüniň Manchester United toparynyň düzümine çykýan beýleşi Ronaldodan 150 duşçuk ad oýnap ýetenligi bellenip geçilýär. 35 ýaşyndaky Messi Fransiýanyň çempionatynyň 8-nji tapgyryny pasajer bilen Lyon toparlarynyň arasyndaky duşçukda ýeňiş golny geçirdi. Duşçuk 1-0 hasabyna tamamlanypdy. Bu gol Messi'niň tezi mövsümdäki 4-nji goludur. Şeýlekem Messi geçen hepde ýene-de bir rekordyň eýesi boldy. Ol UEFA'nyň Çempionlar Ligasyna basir 18 mövsümde tapawutlanmak başaran ilkinji futbolçy boldy. Ine mehriban müştaklar, ata watan sebäde saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Ahal welaýatynyň Dowru wagt merkezine saglyk ýoly gurulur. Welaýatlarda ýolagçy awtomobilleriň açylyş dabarasyna taýýarlyk görülýär. Belenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylar harby gullukdan boşadyldy. Ýewropada basketboluň şahy Ispaniýa ýaly habarlary Atawatan Türkmenistana.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.